السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك المصطفى من أرسلته رحمة للعالمين، سيد المرسلين، إمام المتقين، نبي الرحمة، محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه دائما أبدا. her qaysyňyz içiňizden birje gaýtar salavat şerif okuyup bismillahirrahmanirrahim. Meclisimizin Medine Münewwere jany hemmemiziň tarapyndan muhabbet we salavat, salam sowgat gider ýani. Allah tebarek we taala tagat ibadetlerinizi kabul edip özüňizden, töwreňizden, nesliňizden Allah Taala özüne söýgüli bendeler we Hak Resulullah jana söýgüli ummatlar sizden döretsin. Amin ya Rabbi. Allah sizi salih söýen bendelerine septesin. Dünýäňizi, ahiretiňizi rahmat nazarından Allah jan ayırmasın. Dogruluk bilen gitmek, arassalyk bilen gitmek, mehabbet bilen, edep bilen, ulygy hormat, kiçige rahm ojagy bilen, nure salavat şerif nuru Medine Münewwere jan mehabbeti bilen, Hak Resulullah janyň söýgüli bolup kalpda aşky bilen Allah iki dünýäňi ýaktetsin. Amin ya Rabbi. Jan musulman dogolla, jan ýaş oglalla, ýaş gelini dogançyklam, musulman balaçyklam. Hak Resulullah jandan sorapdyrlar. Her kim özüniň musulmanmy, hak imanlymy, hak imansızmydygyny bilip bilermi diýipdir. Men özümiň çyn musulmanmy, musulman nädigim nähili bileýin diýipdir. Derman Resulullah jan aleyhissalatu vesselam bir dür, bir mana, aňsatjak düşünür ýanak bir söz aýdypdyr. Şunu önçek bilin cemaat, ýaş oglallar. Hak Resulullah jan mydam bir zat aýdanda hem sada, hem arassa, hem qysga, hem manaly gön ýüregiňde jaýlaşýan, beýniňde jaýlaşýan, magzyňda jaýlaşýan zat aýtýandyr. Göni joňkaňa gatýandyr. Çolaşdyryp onnoň aýlaýan nädir? Peygamberjan ona jogap beripdir. Men serratu hasanatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Men serratu hasanatuhu ve men sa'atu sayyi'atuhu fehuve mu'min. Bir sowap işeden hoş bolsa, bir günah işeden narahat bolsa, qynansa, özü Hudaýynyň utansa, şol adam hak musulmandyr, mu'mindir diýipdir. Allah'ın bendesi şo diýipdir. Ne mana be? Cahannogam ne mana be? Bir qysga bir mana aýtjaktym. Inniki ösüp barýan ýaş oglallara, inniki ösüp barýan ýaş gelini dogançyklamdan çyrim. Gül oglallar, jan oglallam, jan malçyklam. Musulmanyň, insanyň şu gowresi we insanyň ruhy da bar. İnsanyň gowresi bar, insanyň ruhy da bar. Iýän, içýän, uklaýan bile gowra gerek ýagdaý. Emma sogap diýen ýagdaý gowra gerek, emma ruhyňa gerek. Bir adam dünýeden geçende ruh şat bolsun diýmeýärmi? Dehretin, guslun gowra gerek, emma ruhyňa gerek. Namazyň gowra gerek, honça peýda, emma ruhyňa gerek. Bir adam sogap iş etse, gowy iş edenne deslap gözüni uğurlu bolýar. Arttırı verene yüzüne geçiyor. Şu soğabı arttırı verene gowresine geçiyor.
Musulman adam görýärmi? Iýenne, içenne, yatanna, turanna mudan bismillah aýtýandyr. Soňra şo sogabyň gowlugyny artdyryp berse, bitin şoň ýürüşi de nurly bolýar. Şoň gülşi de nurly bolýar. Şoň kepleşi de nurly bolýar. Musulman adam diýerler şo. Ne sadece ne mana edilip duşmahal. Beýleklisin aýdasyny da gelenak, ýöne şerigatda şerm ýok aýdyn. Günäde dogurşuň terside. Bir adam ogurynça günä ediberse, açyk günä etmeler diýeni belli. Ogurynça günä ediberse, giýjeliň içinde, günnüzliň içinde, ýekeka şeytanyň gulagyny üfleýän zadyny ananyp da, şeytan masxara edip onu oýnajagyny ananyp da, ýa şeytana meňdeş adamyň ogurynça günä ediberse gözü nursuz bolýandyr. Soňram ýüzi nursuz bolýar. Yüzü şayet awadan bolsun, emme görüňdi ürkdirýärdi. Soňram gowresine geçýär. Soňram şoň tebigaty, şoň talgaty, şoň köçä çykyşy da nursuz bolýardy. Soňram ýigrençi bolýardy. Şunu düşün musulmanlygyň. Şäher ýaşap du. Bigat şoň ruhy garanky gowresine zynk duşan garankylygy. Ýene ýaşap du, häzir gowresi diýir bolan soň. Şeýle düşünä. Yani işte ölünü on ruhun ne kadar dert çekmeli? Yine bir aydın. Şu mahal şu günahet diye bigat ruhu karanqı, şun ruhunun karanqılığı daşına çıkıyor. Müslümanlar her kim bunu düşünýändir. Müslümanların yüreğine ýigrençidir. Cezb bir çekim, bir hoşluk, görüňde yüreğin açylýanlardyr. Şol adam, şu karanqı adam, şu mahal dert çekip kespe, wagt can olsun can. İşte qara yere giýrenne, on şmal gowresi bilen gespäda. Gowre de ölenne, mun ruhun naat dert çekjek. Size dädirsiňiz, sesim eşitýän, sözüm eşitýän, şol eşitiriň dogullara. Bir ogurynça günäk bulaşan adam eşitse sözümi, siz şoňa eşitdirseňiz, belkim ýüzüne gaýtsyn, belkim Hudaýa men bagışla diýsin. Özüne peýda. Öz işdi çykin şu mahal garanky. Wagt ol günäň şeytan alýa, hoşlukga diýip alýa da, ona farsça griftari diýerler. Yani çolaşmak. Soňra içinden çykmasy gyn. Soňra hoşlugy da aýrylýar. Soňra şu hamana bir günä işetjek 5 dagyga 10 dagyga 1 saat hoş boljak da. Men sözümiň düşün bolmajak yerin aydın çekinmem. 1 saat hoş boljak da, emme bir hefte şoň fikrini goýýardy. Bahatsan Allah diýmeli. Bahatsan Muhammed Rasulullah diýmeli. Bahatsan Allahumma salli ala Muhammed diýmeli. Bahatsan ötükden en atasyny hoş etmeli. Bahatsan bir ýüregine gowzat girmeli. Bahatsan ýatjak bolany 2 rekat tahajjud okymali. Mun hoşlugy, mun ruhy, mun gowresi, mun nurlugy, mun insanlygy haçan ýüzüne çykmaly. Janlygyň gow düşünşiňe. Erkek eleğin arasında bolýan günäle, erkek adamlaryň arasında bolýan agyr uly günäle, bir erkek bilen zinanyň arasında bolýan günäle aýtmagy utanýan, düşünýänsiňiz eşitdiňiz. Allah üçin aýtýan, janlygyň çygymy aýtýan, şoň hoşlugy ýok. O zaman bar wagzlarda aýdandyr, köp aýtdyk. Şoň hoşlugy baýanak bolup, diňe sen Allahdan we Peýgamberjanyň mehabbetinden alqalyp şeytana alýar. Ya bir geliniň, ya bir gyzyň, ya erkegiň ýüzüne galyp günäňi uzaklaşdyrar. Terk etip bilmeseň, Peýgamberjan ýol aýtypdyr. Sonra ýol näme diýip? Ýoly Peýgamberjan aýtypdyr. Günäni terk etip bilmeseň, gün akşam 2 rekat namaz oky. Tehejjüd namaz. Gece turup bilmeýän ýatmak qaň oky. Bir alham 2 kul huvallah. Bir alham 1 kul huvallah. Howluk mançyk oky. Ýygyny goluň göter. Hudaýa meni rahmatydan aýyrma diýip. Hudaýa meni gafiňdan çykarma diýip. Hudaýa meni gafiňdan daşaltma diýip. Hudaýa meni söýen bendeliňe goş diýip. Rahmetka. Gün akşam şey. Günah akşam şeydi be. Basım günahın qarşını var. Qoy uzaklaşsın. Günah hamana da ayıp bilmesen, emme o soğabını da ayırma. O an qaytarda salavat şerif oku.
2 minut, 2 daqiqa, 3 daqiqa bolýar. Gursagyň üfle. Güneşeýt. Ýani näme men günäni terk etip bilmeýän ýanyň näme? Şi ulamalar aýtýar, lil maasi asarun qabihah diýär. Günäň ağır, garanky ayak jaýy we ýydy we diýär. Ruhuňa, göwräňe, enataňa, ogulgydyňa, döwrüňe, iýmitlere, şäherlere, ondan soň ekrançylyklara, bereketlere, bahatçylyklara, bibereketçilige hemme zady eseri bar. Şunam gowja bil. Ogrinça günät hoş bolýan mukadip şeytan iblise alynama. On ağır garankylyklary bar. We kıyamatda şo günät ýanyň ýakaty tutup soraljak-da. Hamana şo günät ýan öýüni garankylatypdyr da. Oglaňşy kıyamat ýakatyny tutjak-da. Ya meselen aymen oglaň uşagyma çörek diýip günät diýen nili, oglaň uşagym hor goýjak diýär. Wallahi qasam kıyamat şo ogulgy enataň ýakasyny tutjak. Sen nämen günä bilen garnym doýurdun diýip. Ha bu dawa nähil çözmelihim? Bu dawany şoň menen çözülýär. Sogabyny ogulgydyna bermeli. Sogaby ýok da ogulgydyň günäsini şo enata berilýär. Muhdir ýalanyň özüň ahallatmaly. İşte çıkın her kim yeke Allah'a ve Resulullah cana sataşacak. Utançlık ağır yağda yetişemez. Ay günah terk etip bilemek, ay oğulgıydın bir zat. Günah diyerler yen ay deyin, günahın eseri kabihası var. Arkasından garankı. İmenci. Allah'ın söymeyen bir garankılıkları vardı. Yalandan gülüp, günahın için nekli heyvara kovbiliyendir. Yağdağlıdır. Yalandan gülüp. Aslan bilip gittiğe da şöyle bir Allah'ın dostlarının qowtanyýarlar şöyle dünýäni. Dünýäň yalanlygyny, masharadygyn qowbilýärdi. Dünýäň çynlygyny haçan bilmeli yalan nädigin. 2 rekat namaz okyp Allah janyň huzurunda içi daşyň arasynda, namazlygyň arasynda, bedeniň, niýetiň arasynda Allahu ekber diýip namaz okap salam berenden soň jan Hudaý ölü diýerimiziň ruhy hoş bolsun, bizem gafiňden aýyrma. Hemme musulmanlar magfiret et, cennetdir. Oturup Peygamber jana salam ogrutup Allahümme salli ala Muhammed, ya Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme sellim ala Muhammed. Hudaýa men salamym Peygamber jana yetir, men mahabbetimi yetir diýip aýtmak. Derro periştele Medine Münewwere jana akidip, ya Resulallah, palanyň oglu palanyň gyz palany seni gowurýan diýip, feyektubuha indehu öýdýände ýazdyryp goýýardy. Muňa diýerler cennet. Günah diýen adam öwela bizatly nesip etmeýär. Şeytirip garanky ýüzi özüne çykyp gitýär. Ýüzi özünde nur halawat ýoksyz bolup gara ýere girýär. Şu mahal gowresi bolan soň şu bir tüýsli kesip bätdi. Gonjygym şunu düşün. Emma işte gowre gidenden soň halis garanky ruh galýardy. Meselen bir ýumurtkaň içinde ýylanma. Häzir şu ýumurtkadan çykmansyň bir ay çala bireydi. Şaýat guşuň ýumurtkasy bolsa nedir ýa-da? Emma işte ýumurtka da ýarlandan soň oň içinden halis ýylan çykýardy. Bu gowre ýarlandan soň içinden ýylan çykamasyn, kepter çyksyn, akça kuş çyksyn. O da iman nuru. Arasaca ruhda. Günah ýagdy emi bu müňlerçe aýtdyk wagtlarda. Musulman insan ýalňyşar, uzaklaşdyrmar. Bile günahın ýyzynde gezmer. Etme. Dohanjym Allah üçin aýtýan. Maňreňden öpýän. Aýaňdan okşaýyn, maňreňden okşaýyn. Musulman dohanjym diýip nasihat aýtýan. Etme gaty ökünçi wada. Kıyamet her kim Peygambercan aleyhissalatu vesselam menen bir rubru bolmaly, yüz bolmaly. Şonda hak Resulullah jana şol adamyň nähilligini aýdylýar. Kellesin aşağı sallap, bicre ummatım miştin o diýilenne, şu öwünnäki duran adam cehennemi ýadyndan çykarýarda, utanyp barşyna. Huda hiç bir musulman öwüne salmasyn. Amin diýin. Amin. Emma şu taada Peygamber jana sataşylanna, şu tüýsli adam diýilenne,
Oğum Peygambercan bir mılgıyanna o musulman cenneti yattan çıkarıya begenip barşına. Allah heme musulmanlara şoğun salsın. Hi iblis, şeytan, mına da ağlanam aysen günahın geçilecek mi? Aysen qova adam olup bilersin mi? Bu gurrunlar köp ayttık o zaman. Allah'ın rahmeti giyin, Peygambercanın kucağı giyin. Mukarrab velilerden, beyik velilerden kulağım men eşittim. Başarsanız Peygambercanı bir güldürecek bolun deyip. Peygambercanı katı güldürýän zat näme deyip soralanna. Soran näme diýdi deyip. Diyen zat şu boldy. Peygambercanı habar berilýär, sen ummatyňdan heni namaz okuymadyk, namaza durdy deyip. Şonda hak Rasulullah can hoş bolup gülýär. Sen ummatyňdan uly günah etýän adam innetjek diýip toba durdy diýeni Peygambercan bir hoş bolup gülýär diýär. Dosyň da bolsa, tanyşyň da bolsa, daýdaň da bolsa, geljeň de bolsa Allah üçin şu sözler eşitdir. Bir günahyny epbersin. Ola sebep bolar Peygamber hoş etnäge, emma sen sebep boldyň oň tobasyna, oň namazyna, oň ruhunyň arasydygyna, ol Peygamberjanyň ummatynyň üstünäki abraýyna belkem düşünükli bolsun bu görüň. Belkem däne açyk aýdy bolsun. Oğum terk etip bilemek, ayırıp bilemek diýse bir aşy 2 rekat gün akşam namaz. 2 minut 2 daqiqa bolýar. Bir de 10 salavat şerif aýdyň. Bu günah etmeýän bolsa okuýsun Allah'ın ibadetine, muhabbetine, Peygamberjanyň muhabbetine. Inni bir söz aýtjak. Bir kysgaja görüň aýtjak, şoň menen bu görüň töketjek. Ýöne men aýdyn günahyndyr ýene äpber bilmese günnüz 5-10 daqiqa Kur'an-ı Kerim eşitsin. Qariýlaň sözler metinden we Kur'andan 5-10 daqiqa wagt eşitsin. 5-10 daqiqa dostlary bilen gülüşsin. Ýüregi nur alsın, ruhu nur alsın, can alsın, güýç alsın. Ýene wallahi iş günah garaňkylykdan başga iş ýokda. Uli günahın etýän işi hiç Hudaýyň gapsyna süýjülük bilen durulmaýardy. Ha näme diýdim? Hiç wagt Hudaýyň Peýgamberiň gapsyna sen süýjülük bilen durulmaýardy. Günahın etýän işi. Emma aýyrdyň Allahyň gapsyna, Peýgamberjanyň gapsyna dost bolup durýan. Şiş mahal dünýäň ýagdaýy ýene aýdyp ötýän, işte kabr ýagdaýyň, kıyamet ýagdaýyň istemese Allah bilen durmaly ýagdaýda agyr güne düşägamasynda. Inne ahirki mübarek gurrun daýdyn. Bir de inşallah öter, bir de ötmese näme deýin, her kim elinden gelýän etmeli. Bir wagt bir ýaş oglun köp günah etipdir. Bir ýaş oglun köp günah etipdir. Bir öýdi mudam narahatmışdyk etýän günäsini, ýöne günahyny äpberip bilmeýärmişdik. Şu äpberip bilmeýärligine de narahatmışdyk. Oğum bir gün zır gelip, bir gün bir agyr günne düşüp, tas bilinýänmişdik munyň günäsi. Muňda günäsi bilinse, ya öldürülecekmiş, ya da ölüme gola edilecekmişdik. Ya Rabbi meni şu kıyınçılığa salma, men inni äpberdim diýip öýe gelipdir. Düşünüklem görürümle. Öýe gelip giýje ağla. Hem Hudaýdan tanyp, hem zol günah edip ağla. Soraň näme bolupdyr diýin. Näme bolupdyr? İblis o otokda ağlap duranmamaly. İblis otoğun daşına kellesini gumuyupdur. Men şeytan, men galat etdim, men pohydim, şunu günah ettirdim deyip kellesini gumuyya diye. Şeytan näme deyip kellesini gumuyya, men günah ettirdim deyip. İnne ağlap otýda Hudaýa men bagışla deyip. Atsylan gözlerinden ýaş akdyr. İblis, şeytan oto öýüniň daşyna kellesini gumuyupdy diye men galat etdim, şunu günah ettirdim deyip. Näme üçin? Soraň näme üçin? Şeytan onun näme üçinligini Allah Taala şunu düşün, can musulman dogonjum şunu düşün. Allah Taala şol ýanky oglunyň göz ýaşyna öz günahyny geçipdir.
ummat musulmanlardan 70 min fasık, 70 min günahın içine girenin de günahını geçtim deyipdir. Yankın gözü yaşı bıgıt akyanmıştık. Allah edipdir, ona geçtim deyipdir. Şul oğlunun elinden 70 min neferde mağfiret boldu deyipdir. Allah Teala iblisi de şeytanı da şon köközüpdir. Şon gözünün yaşı bilen dökülüp duran rahmatları. O iblis ona öde bir geçti 70 min neferinde şon eli bilen cennete gireceğini bilensen kellesini gum koyupdu diye. Allah üçün aytyan qowluk bilen asmanına adın geçir. Can noğoncuğun, can ayarlığın, can yaşgelin, can yaşgı, bidireklik bilen yukarıda adın tutulmasın. Yine bir aydeyin. Allah üçün aytyan, can noğoncuğun, qowluk bilen adın tutulsun. Ay bir garibi donaptır, yalangacı donaptır, birine çörek beriptir. Allahümme salli ala Muhammed okuyuptir. Gün akşam yatmağa 2 rekat namaz okuyuptir, teheccüd okuyuptir. Qowluk bilen adın tuttur. On sana geçecek dünyası belli oldu. Ne kadar vakt basınmasın geçiyor. Ne kadar anrin merin gözlerinde hefte ay vakt geçiyor. Gurrunum tökün ne kadar vakt basınmasın geçiyor. Koy qowluk bilen geçir. Koy qowluk bilen geçir. Asmanın qowluk bilen adın. Ağır utançlığa düşäme, ağır hoşluğa düşecek bol. Allah Teala hiçbir musulmanı ağır narahatçılığa düşürmesin. Amin. Allah Teala hem musulmanlığı ulu hoşluğa duçar etsin. Amin. Ulu hoşluğa duş etsin. Amin ya Rabbi. Allah Teala iki dünyanı yaktessin, göreceğiniz qowluk etsin. Şerin yersinden öwürsen hayırdır deyip Türkmen aytiya. Allah Teala öz gafsyny goýsun. Medine Münewwere jan, Hak Rasulullah janyň muhabbetyny goýsun. Salavat şerif nuruny Allah we Rasulullah janyň adyny tutup, Hudaý peýgamberiň ışkyny gedýärlerden etsin. Allah Teala dünýeden ötürliňizi magfiret etsin, özüňden magfiret etsin. Ýaşap bererliňizi, nesliňizden, ýylgünüňizden gowa adamlar Allah'a söýgüli benne, Hak Rasulullah janyna söýgüli ummatlar döräp dursun. Amin ya Rabbi. Allah sizin hemmäňizi Allah jany we Rasulullah jany hoşluk düşürmege sebep insanlardan etsin. Allah Teala hiç biriňizi Allah'a we Rasulullah'a narahatçylyk düşmege sebep etmesin. Amin ya Rabbi. Bir jaýylja bir neçe salavat şerif okuýun, onu doga edelim. Nebi rahmet. İznen kul huvallahu ahad falak nas okuýan.